Hakikatin gözüne daştan serecesiyen Oldaş yerde biz çınlıqı vaka görýäs. Her kime gelen zat gelip biler bize de. Ananasımız gelen öz gözlerimize de. Yokorda ak marti on goýan yerleri ön. Olan öz gözlerine ananman uçup aylanıp yor. Birde düşýär aşak, birde galyar uçup. Yer tapanyp özüne hakykati görmek üçün. Ey martı kuş, biraz aşak düş. Sen uýsy git bu yerden öz ülkene uç. Bu yerde hakikat yok, adalet yok, englik yok. Birisi gara günnöke beylikinin keyfi kök. Goy vermeni, men gitmeli diyen yali hareket etti ol martı. Yıllı yer gözleyen mortan cennete aylanyp qayt. Eger ol yerde men kakamy görseň salam ayt. Yaşlygymda durmasa yüregimiň orgusy. Özü ýanyňa gelinçe ýatlardy hergezek. Tiskinni ol martı gördü gözlerimde ok. İçki dünýämiň aglaýanynyň habary ýok. Menem gurrun bererdim, aýdyp bererdim oňa. Eger men diýjek zatlarym wagtyna ýetse soňa. Eger oňa gurrun versem ol meni ümsüm dinlerem. Adamlary gurrun versem aklyň adaşdy diýerler. Ellerimi galgatdym, goýup gördüm yerinden. Uçman otyr deňimde, gorkmady öýdän menden. Belki tapdy gözden zadyn, görenler gözlemde mani. Gurrun verjek zatlarymy dinläsi gelen ýaly. Ünsüň men ne bolsa dinle onu martı kuş. İçimde derdimken tapmadım başka sırdaş. Kakan etti diýdiler, dünyam ýykyldy birden. Inni oň ýoklugyny bilip oýunmak agyr ýerden. Men Hudaýdan soradym, onuň kendat soradym. Hemme soran zatlarymy berdi ýüregime basman. Kakamy nämçin alyn diýip soramda bolsa. Şol gezek şol soragymma jogap bermedi asla. Ferhat martı, ösen alma ağaca. Quran şahasyny yekeje alma bitti. Kakam şol ağacın qurap qalan şahasy. Menem şol şahanyň ağlap qalan almasy. Ağlap qalan balasy. Dogunum ejem bilen izi yaralsın diýerler deňimden geçen giden. Ol şeýle bir mehirlidi, şeýle bir sadady. Oňuny ýoklugyna ananasym gelenok. Ananasym hiç, ananasym gelenok. Ýöne kısmatyňam hiç ütgödüp bolanok. Görýäňmi martı, dünýä 5 günlük gerek. Senem realist bol, hakikatyňa seret.